Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'ten hareket ettiler Mekke taraf. Xeyli hasta bolante, perişan bolante 27. kısmette beyan ettik. Indi 28-de karar tapduz. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Zeyd ibn Harisa radıyallahu teala anhu bilen Karnıl Manazil diyen caya geldi. Gelip şu yerde dem alacak olup bir daşın üstünde oturdular. Hazreti Cibrail dağların muazzaf feriştesi ile yetip geldi. Hazreti Cibrail aleyhissalatu vesselam peygamberimize salam berdiler. Ondan soň aýtdy ki, Ýa Resulallah, mana bul ferişde daglaryň wezipedar ferişdesi bolýar. Muňa näme diýseňiz, näme aýtsaňyz, bul hyzmatda diýdiler. Allah tebarek we teala muny iberdi. Dagyň ferişdesi pygamberimiziň ýanyna gelip salam berdiler. Ondan soň aýtdy ki, Jibrail rast aýtýar, ýa Resulallah, her zady ki emr etseňiz bu gün icra bolar diýdi. Eger aýtsaňyz ki, Taif merdime zir-u zeber et, Taif taraf iki däne dagy mükemmel gapyşdyryp zir-u zeber edeýin. Eger aýtsaňyz, Mekke merdime müşrikini tamamysyny nest-u nabud et, onda beste daglary üstüne tomalaýyn diýdi. Bul andaza Allanyň gahr-gazaby gelente. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Nebiýi rahmet, Mähribanlygy ata-u ineden görä izafa, ummat üçin tamamy zindegisini elden beren adam, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Ýo, Jibrail diýdi. Men bulara gahr-gazap üçin gelem ýok, hidaýat üçin Allah meni iberdi. Rahmet üçin Allah meni pygamber etdi. Saýy ki bular iman getirmedi, saýy ki müşrikini Mekge iman getiren ýok, meni çykardy Mekgeden. Saýy ki Taif merdim meni bul andaza, meselem, biizzet edip o ýerden çykardylar, amma bularyň awlatlaryndan umydym bar diýdi. Bel arju en yuhrijallahu azza we jelle min aslabihim men ya'budullaha azza we jel wahdehu la yuşriku bihi şeý'a. Men umyt etýän ki bularyň pişt-u kamerinden, bularyň awlatlaryndan insanlary tapylar ki, Allahyny bir biler we Allah tebarek we tealaga şerik karar bermiýor, bul küfr u şirkinden perhiz eder, ana şu rakam awlat bulaň nesillerinden geler, men şoňa umyt etýän diýip Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, azaba rawa görmedi. Ferişdeýi azaby şu diýip jogap berdiler. Ondan soň, bular Jibrail bilen ýaňky dagyň ferişdesi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan rugsat aldy we gitdiler. Hezreti Resulullah dubara Mekgä tarap hereket etdi. Mekgäniň ýolunda bir jaý banamy As-Saýlul Kebir diýöti, ýa Az-Zaýma diýöti. Şul ikisiniň biregi bolmaly. Hyly bir sersebz jaýty, hyly şadap jaýty. Beter suwam känti, otam känti. Pygamberimiz şo ýerde kança günläp galdylar, Mekgä barmadylar. Kança gün Zeýd ibn Harysa bilen şo ýerde galdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şo ýerde bilen Allah tebarek we teala jynlary iberýär. Bir gäle jynlar Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna gelip Kurany eşitýärler. Kurany Kerimde iki defa zikir bolan, bir bar sureýi Jynda zikir bolan, Kul uhiýe ileýe istema'a neferun minel jinni fekalu, hulasa ana şunýan sureýi Jynda gelýär. Sureýi Jynda Allah tebarek we teala bul dastany zikir etýär bir. Ýene başga bir surada zikir bolýar ki jynlar pygamberimizden gelip Kuran eşdip gitdiler. Soň jynlar kabilesyna bardy, gyşlagyna bardy. Başga jynlaram imana dawet etdi. Ynsanlar iman getirmedi, amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama jynlar yşandu, ýagny hazarha jynlar kabylalarna baryp iman getirdiler, syrf Kurany eşitmek bilen. Ana soň bolsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Zeýd ibn Harysa bilen Mekgä tarap hereket etdiler, kança gün ötenden soň. Zeýd sorady, Ýa Resulallah diýdiler, Mekge merdim size kowup çykardy diýdi. Taif gelipdik. Indi bul närakam Mekgä bararkäk, bizleri Mekgä goýarmykä diýip, Pygamberimizden sorady. Hezreti Resulullah aleýhissalam aýtdy ki, Eý Zeýd diýdi, Allatagala öz pygamberine medet eder diýdi. Allanyň imdady bizler bilen diýdi. Ana soň Resulullah aleýhissalam Mekgäniň mantykaý Hira diýen jaýyna bardylar. Hira diýen jaýa bardy. Bir nefer kabileýi Huzaadan ötüp barýardy. Kabileýi Huzaadan. Bir nefer ötüp barýardy, muňa gygyrdylar-da, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Men Muhammet bolýan. Sen bar, Ahnas ibn Şarikiň ýana, bedbagt ynsan de. Ahnas ibn Şarikiň ýana bar diýdi, şoňa meniň paýamymy ýetir diýdi. Şoňa aýtgyn, Muhammet Mekgeden daşarda dur, maňa pena bersin diýdi, meni gapdalynda alsyn diýdi. Ýagny Pygamberimiz aleýhissalam Mekgä girmekligi goýmaýardy-da, bular gaýtarýardy, Abu Talyp zinde däldi, gidenti. Hili Pygamberimize sersakdy bular. Ana soň Ahnas ibn Şarika baryp, ýaňky nefer habar berdiler. Ahnas ibn Şarik aýtdy ki, Men Muhammede pena beribilmeýän. Muhammedi merdim çykaran, kabile çykaran, men nädip getireýin Muhammed diýip, bar şo diýip aýt diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna gelip ýaňky nefer şo diýip aýtdylar, inkar etdi diýdi. Hezreti Resulullah naumyt bolmadylar. Ýene şol neferi Suheýl ibn Amryň ýanyna iberdi. Suheýl ibn Amryň iki ferzendi banamy Abdulla we bir ferzendem başga bir ady bar, ol ikisi iman getirenti ogryntylar. Hezreti Suheýl bolsa Mekge feth bolansoň iman getirýär. Hezreti Suheýl ibn Amryň ýanyna nefer iberdiler, olam kabul etmedi. Men diýdi, kabul edibilmeýän Mekge merdim, Pygam Muhammet bilen, ýagny janjaly bar, urşy bar, men nädip amin bereýin diýdi. Ana Suheýl ibn Amram ret etdi. Pygamberimiziň ýanyna ýaňky nefer geldi aýtdy ki, olam ret jogap berdi. Hezreti Resulullah aýtdylar ki, Mut'am bin Adiň ýanyna bar diýdi. Ýaman günde gapdalyňda kem tapylýar merdim. O aýtýar-a, ýaman günde ýoldaşyň kem bolar diýer. Ana şu rakam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň bu zamanda gynçylyk zamany, ýekelik zamany, ashaby kiram her gaýsy her ýerde gizlenip, merdime görünmän ýören zamany, kafirler zabun bolup ýören zaman, ana bu rakam zamanda ynsany ýok ki Pygamberimiz aleýhissalam gapdalyny alsa, bir erkegi ýok ki Pygamberimizden difa etse. Ana Mut'am bin Adiň ýanyna nefer geldi. Mut'am bin Adi şol adamy ki, ýaňky üç ýyllap muhasyrany bozan adam Mut'am bin Adi. Mut'am bin Adiň ýanyna geldi nefer aýtdy, Muhammet Mekgeden daşarda du, ýanyndam bir nefer bar. Ýene aman dilýor, pena dilýor diýdi. Soň Mut'am bin Adi ýerinden turup şemşirini aldylar. Kafirdidir häliki. Şemşirini aldylar. Aýtdy ki, Muhammede habar ber ki, men pena berýän diýdi. Muhammet bigam gelsin meň gapdalymda diýdi. Soň bul bardy-da kabylasyny, jawanlaryny, öz obasynyň-da jawanlaryny hemmesini salapuş etdi, musalla etdi. Ondan soň bulara aýtdy ki, sizler Mekgäň ýanyna baryň diýdi. Bul jawanlar hemme sala takyn Mekgäň ýanyna geldiler. Merdum haýran galdy garap ki, näme gep boldy-kä? Soň Mut'am geldi. Mut'am gelip Mekgäň ýanynda durdy-da, Käbäň ýanynda gelip durup, gygyrdy merdume ki, O merdumi Mekge! Hop, gulagyňyz bilen eşdiň ki, men Mut'am Muhammede pana berdim. Muhammedi men jaý berjek bolýan, Muhammet meniň gapdalymda. Her kimi ki Muhammet bilen janjal etýär, kowjak bolýar, onda meniň bilen urşar diýip bödip elan etdi. Abu Jehl gördi ki, Mut'am kawy adamdy. Leşgeri känti, yzynda jawany köpdi, kowmy känti. Ýaňky Abu Jehlem hiç zat diýibilmedi. Şunçalyk aýtdy ki, Eý, Mut'am, saňa näme diýeýin men? Indi sen Muhammedi jaý beripsiň, gel bizlerem şoňa jaý berdik diýdi. Hiç zat diýmez diýdi. Ýagny girmeklige hiç zat diýjek däl. Dawet tabligynyň alyny-ha alarlar häli. Ana soň bolsa Mut'am bir nefer iberdi baryp Muhammede habar ber gelsin diýdi. Ana şödüp Pygamber aleýhissalatu wessalam geldi, Käbäniň ýanyna geldi, hemme kim muňa garaşýar, eşdenem indi-de. Taif baranyny eşdenler merdum, çünki o ýerde Utba we Şeýbanyň bagyna girente, olar görente, ol-ha Mekgedente. Pygamberimiziň Taif baranyny hemme habar tapante. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem kimden korksun? Allasy bar oň yzynda. Pygamberimiz tawaf etdiler, tawafdan soň iki rekat namaz okydylar. Iki rekat namaz okyp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam soň öýlerine gitdiler. Ana indi şul Mut'amyň eden işini Pygamberimiz ýadyndan çykaran ýokdy. Hiç wagtda, hemişe ýatlaýardylar ki, hatda Gazwa-i Bedrde hal soň geler. Gazwa-i Bedrde ýüzlerçe esir boldy, kafirlerden. Oňa jezýe alyp, pul alyp, reha etdiler, goýberdiler. Pygamberimiz şo pula aýdan te, Eger Mut'im zinde bolsa te, imanam getirmedik bolsun te, menden gelip aýtsyn te ki, Muhammet, sen şul esirleri goýber diýse, men hemmesini Mut'amyň wasytasy bilen goýbererin diýipdi. Şul andaza ýagny. Şul andaza pygamberimiz Mut'amyň bul eden işine ýagşylygyny ýatdan çykarmady. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem merdim ýenedem dawet u tablyg edip yslamy merdime düşündirýärdiler. Hastagi napezir, üý be üý, derweze be derweze pygamberimiz dawetini ýetirdiler. Geldi mowsamy haj. Hajyň mowsamy geldi. Hajyň mowsumynda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi misli awalky şekilde merdim ýenedem görjek bolýar. Ondan awal diýer mowsumy hajda merdim haja gelmezden awal Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kança kabylalara baryp şahsan derwezesini kakyp imana dawet berende. Kança kabylalar. Ol kabylalaryň ady näme men sanaýyn garaň. Pygamberimiz ýadaman, hasta bolman, ýagşy boluň diýip şulaň derwezesinden baran kabylalar. Kabylaýy Beni Amir. Kabyla diýdigimiz, meselem, mana şul ketde oba Garagöterme diýdigimiz bolýar. Zerkemer diýdigimiz bolýar, Gara Türkmen diýdigimiz bolýar. Her kaýsy şunça-şunça ketde-ketde kabylaty bularyň. Beni Amir, kabylaýy Muhar ibni Hasafa, Fazara, Gassan, Murra, Hanifa, Sulaým, Abasa, Beni Nazr, Benil Bukka, Kenda, Kelb, Haris ibni Ka'b, Uzra, Huzarama. Ana şunça kabylalara baryp Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şahsan baryp reislerini we arbaplaryny imana dawet etdi. Amma hemmesi jogaby ret berdiler. Birigi Pygamberimize imanam getirmedi we yzynda durmadam, himaýetem etmedi. Ana soň merdim Ýesribden her ýerden haja geldiler. Ýesrib diýip Medine aýdylýar o zamanda. Medineden her ýerden haja geldiler. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, merdimleri imana dawet etýöte, düşündirýöte. Ana şu ýylda üç däne ketde-ketde adamlar musulman boldy. Merdiň içinde görnüp ýören neferlerte. Kim-kim? Iň owalkysy Suweýd ibn Samit. Suweýd ibn Samit ketdeken şaýyrty. Bul Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen duşdy. Mulakat etdi Pygamberimiz bilen. Soň Pygamberimiz muňa aýtdy ki, men eşitýotum adyň ketde şaýyrmyşyň, Ýesribden-te. Soň bolsa bul aýtdy ki, beli diýdi. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, men pygamber, Allah bir iman getir, kamýap bolarsyň. Bilahyra bul Suweýd aýtdy ki, meniň ýanymdaky bar zatdan senden bar ýana diýdi. Ýagny şir aýdyp oty. Pygamberimiz aýtdy ki, Beli diýdi, seňkäm-ä ýagşy ekeni, okudyp görkezdi. Indi meniňki ondan görä ýagşy diýdi. Kuran okyp berdiler. Ana Suweýdiň ýüregi eridi, iman getirdi. Suweýd ibn Samit. Bir bir. Ikilenjisi Aýas ibn Muaz. Aýas ibn Muazam ketde moýsefitdi, bulam iman getirdi. Üçlenjisi Abu Zary Gyffary. Hazreti Abu Zar Gaffary razyýallahu taala anhuň imany ajyp. Nädip? Abu Zary Gaffary eşitdi, Gyffar kabyladan tybul. Mekgeden daşarda tybulan. Soň diýip eşitdi ki, şu rakam şu rakam galmagal bar, pygamber tapylanmyşyn diýip. Soň diýip insini iberdi. Insini Mekgä tarap iberip goýberdi, bar-da sen bir teftiş et, jüstüju et, şul pygamber diýip dawa etýän kim? Tarapdary närakam, ýoly närakam bilip gel diýdi. Munuň dogany hajyň mowsumynda geldi-de, jüstüjüw etdi. Her kim her zat diýer. Biri aýtýar jadygär, biri aýtýar çynlakaý. Gaý wagtda musulmanlar rubaru gelip galýardy sahabeýi kirama, olar bolsa mah diýerdiler. Ana şöýdüp eşidip-eşidip Abu Zaryň ýanyna bardy. Abu Zaryň ýanyna baryp, itlaaty kamile oňa düşündirdi, eşitdirdi. Abu Zar aýtdy ki, Meniň ýüregimdäki bar zady sen getirmediň diýdi. Mejbur özüm gitsem. Abu Zar-y Gyffary diýer özi eline taýagynam aldy-da hereket etdi Mekgä taraf. Şödüp iman getiren sahaba bul. Hazret Abu Zar-y Gyffary Hazret Osmanyň zamanyndan bardy. Moýsefit bolup galandy. Abu Zaryň bir adatyny aýdyp gideýin men. Onuň taryhyny aýdyp oturmana wagt ýok. Abu Zar-y Gyffaryň bir adaty bardy, ýekesireti ýany. Hiç wakytda iki neferiň ýanynda oturan ýokdy. Ýekäni harlaýardy, bäzi işleýän bolýar. Galmagalu, gediwediýu o zatlary harlan ýokdy. Ýeke ýaşaýardy. Abu Zar-y Gyffary diýýär, Hazreti Osmanyň zamanynda bir mantykada bardy, fatwa berýärdi. Merdim hemme muň ýana gelýärdi. Osmanyň walysy o ýerde bikar galdy. Osmanyň walysy şikaýat etdi Hazreti Osmana ki, Meniň wezipami Abu Zara beradyňma sen? Nädip? Bahatryk Abu Zar hemme fatwany soraýanam şol, kazyýam şol bolup galan. Ana soň Hazreti Osman Abu Zary diläp getirdi Medinä. Ondan soň Abu Zar Medinede-de durubilmedi. Hazreti Osman bir meýdanlykda muňa bir öý gurşap berdi. Haskepbe. Aýaly bile şonda ýaşaýardy. Hatda Hazreti Abu Zar wefat etdiler, ýorýan adam tapylmady. Aýaly kança günläp saklap oturdylar, ýuwarýan adam ýok. Ana indi daşarçyk durdy bir karwanlar ötüp barýarty. Karwanlara çapalap baryp aýaly habar berdi, şu ýerde bir ölen adam bar. Ana soň karwançylar gelip Hazreti Abu Zary Gyffaryny gusul berdiler, jynaza ana şul adam bul. Hazret Abu Zary Gyffary geldi Mekgä. Gelenden soň diýer Käbäniň ýanyna gelip durdy. O tarap bu tarap garap indi kimden sorasa-ka, korkýar özem. Ana şo duran bile Hazret Aly ötüp barýardylar. Ali ötüp barýardy, gördi ki, bir nefer naşynas du garap. Hazret Ali aýtdy ki, Musafyrmy sen? Ol aýtdy, Beli. Onda musafyr bolsaň, agşamam golaý bolan ýör meňkä diýdi. Habary ýok Aliliginden we musulmanlygyndan. Alyp gitdi muny. Gije alyp bardy, mehman etdi. Abu Zer men aýtdym-a, gürrüňçi däldi ýaly, ymsym oturýardy. Abu Zer ertire çil bir agyz geplemedi. Hezreti Aly hem soramady ki, näme gep, nirden geldiň, näme? Olam soramady, bulam aýtmady. Ertir boldy. Pes dubara geldi Käbäniň ýanyna, ýene jüstüjü edip ýör ki, birden sorar ýanak, amma abaýyny tapman ýör. Ana soň ýene Hezret Aly gelip galdy üstünden. Aýtdy ki, sen diýdi, düýnki adam diýdi, agşamky nefer, hälem börde otyrsyň, asyl niýetiňi aýt diýdi. Näme üçin geldiň sen? Hezret Abu Zer aýtdy ki, her kime aýdyp bolmaýar muny diýdi. Korkýan diýdi. Aly aýtdy ki, korkma diýdi. Muny alyp bardy hylwata sorady. Sen näme üçin geldiň? Bul aýtdy ki, onda sen meň razymy ifşa etmersiň, bolýa diýdiler. Ana aýtdy ki, men eşitdim şu ýerde bir pygamber tapylanmyşyn, pygamberlige dawa edenmişin, hop wehiý gelýärmişin, şony men soramana geldim diýdi. Hezreti Aly razyýallahu taala anhu aýtdy ki, amanatdar adama duşduň diýdi, ýöri diýdi. Hezret Aly, aýtdy ki, men gidip otursam köçede, her pil alymdan bir musalla ýa müşrikler, kafirler gelse, men bolsa butum gurşanýan bolaryn diýdi, sen bolsa ötüp git meň ýanymda durma diýdi. Meniň bile bile gidip oturanymy bildirme diýdi hulasaýy. Ana soň Hezret Aly şöýdip merdiň içinden özi bile gitmedik ýaly alyp ötdüler. Alyp ötüp bir howla bardy. Hezret Pygamberimiz aleýhissalam bilen duşdurdy, mulakat etdirdi. Abu Zar-y Gyffary şo ýerde Pygamberimize iman getirdi, Allany tanydy, musulman bolup, dubara kabylasyna Hezret Abu Zar gaýdynty. Amma Abu Zar kabyla gaýtmazdan owal bir tufan ördi gurşady. Enşalla soňky kysmatda beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.